Näme Sapar aga, dünýede bolup geçýän zatlar-a kän, esasanam şol şu mahal görýäňmi indi informasion göreş ýa informasion uruş şu mahal bir täze faza gelip ýetdi-de, halk bilen hökümediň arasynda. Indi şony aýtsak boljak-da. Garşylyk gün-günden ösüp barýar. Indi kim kimi alýar, kim kimi ýeňýär, kim kimden rüstem çykýar diýlen ýaly ýagdaý emele geldi. Hökümediň halkdan, esasanam şu mahal ýurduň daşyndaky ilatdan gorkusy gaty kän. Ony aýtmak gerek. Indi şol ýurduň daşynda bäş ýyl, on ýyl, on bäş ýyl bäri ýaşap, şol Ýewropa düzgünini gören, Türkiýäň durmuşyny gören adamlar indi ol Türkmenistandaky dowzaha gidip ýaşasy gelenok. Ýa şo ýerde çagalaryny ulaldyp ösdüresi gelenok. Şonuň üçinem indi düşünip otyrlar o taýda häzirki gün özleri düzetmese çagalaryna, agtyklaryna ýaşarlyk idili ýurduň bolmajagyny. Aňyrky hökümetem görüp otyr, eger häzir ýaşlar häkimiýete eýelik etse, halk öz döwletini gursa, olara orun ýok, üstesine-de eden ähli jenaýatlary üçin jogap bermeli boljak, olary hiç kim bagyşlajak däl. Şonuň üçin olar şu elinde gelen ýamanlygyny edip urunýarlar, halky gorkuzýarlar. Ol iki-ýeke şol eme mekdeplerde şol mekdep okuwçylary bar, giripdirler-dä şol VPN-iň üsti bilen. Şol ikimiziň çykyşymyzy görüpdirlermi, gör bak, laýk goýan ýerleri barmy? Şuny tapyp, iki sanygynyň ene-atasyny çagyrypdyrlar diýýär-de, eme mekdebe. Seret, çagalaryň ene-atasy. Şo bir gorkuzmak ýemezse bulaň metody. Onsoň Adamlaram aýdýar, biz haçana çenli gorkup ýaşaýly, şol düýnki şol Ýylanly raýondan ugradan, wideo ugradanma, goý tapyp geçsin, men janymdan geçdim, ýadadym men, şular ýaly döwletde, bular ýaly hökümet bilen ýaşasym gelenok, ölenim gowy, näme etselerem men bar diýýärler. Indi milletiň köpüsini şu derejä ýetirdi. Adamlar indi obalarda, şäherlerde öz janyna kast edip başladylar Sapar aga. Olam bar. Şol bialaçlykdan ne-hä bir çagasyny, maşgalasyny ekläp bilýär bular. Ne-de hökümete garşy gidip bilýär. Garşy gidenlerem hökümet şol hem pokazatelny diýýärse, ozal şu rus dilinden alsak şu görkezme esbaby ýaly edip maşgalalary urup-ýenjip 28 ýylda gözüniň oduny aldy iki nesil. Indi näme etjeklerinem bilenok. Ýurduň daşyndaky ýaşlar tüweleme indi tüweleý turzan ýaly öz hak-hukuklary üçin göreşip başlaýar. Ýöne ýeterlik däl, ýurduň içindäki halk şu gorky astynda dur. Nädip şu gorky faktoryny aýyrmaly? Ýene-de şu meselä bir dolanyp gelsek, ýene-de bir şu meselä çemeleşsek, ýençgelesek nähili bor Sapar aga? Men siziň şu maslahatyňyza garaşýan şu meselede. Halmyrat ýaňky döwletiň şu mehanizmine, ýagny gorky mehanizmine düşünilse, halk bolup düşünilse, halk däl, döwlet gorkmaly bolýar-da, hökümet gorkmaly bolýar. Birinjiden, şu gorky mehanizminiň sany bar-da. Ýaňky nol dört prosentden kän däl-de. Men şularyň hemmejesiniň sanyny da nemesini bilýän-de. Nol üç, nol dört prosent. Ýaňky buň içine KGB-si girýär, milisiýasy girýär. Ondan propaganda ýöredýän guramalary girýär. Propagandany ýedýän ýaňky ýallakçy gatlak bar-da, olar girýär. Ondan türmeler girýär. Ýaňky türmede işleýän milisiýalar, şoňa meňzeş nemeler. Ondaňam döwlet apparady. Şulaň jemi nol dört prosentden geçenok-da. Şu nol dört prosendi togsan dokuzda nol alty prosent halkynyň üstünde hökmürowanlyk sürüp bilýärler-de. Muňam ýörite mehanizmleri bar. Hawa. Indi şol togsan dokuzda alty prosent halk şu zatlara düşünse, bu nähili edilýänini, näme üçin edilýändigini, onnoň halk gorkmaly däl. Halkyň aýagynyň aşagynda ýer bar. Basyp biljek ýeri bar-da, topragy bar. Bu nol dört, nol üç prosentdäki neme edip ýören, işläp ýören adamlar bar-da. Bularyň aşagynda hiç zat ýok. çaýkanyp duran neme bu. Ine halk ilki bilen şoňa düşünmesi gerekde. Buň nemesi ýaňky KGB-den başlaýar. KGB-da myş-myş otdeli diýip bir uprawleniýe bardyr. Ýaňky men şolaň öz dilinde aýdýan-da. Resmi buň atlary üýtgäp durýar. Propaganda otdelem diýilýär, ýene başgarak nemesem diýilýär. Giden uprawleniýedir. Oňam dört-bäş sanagam otdeli bardyr. Adamlar şo taýda ömrüni geçirip pensiýa giden adamlar bar-da. Men umumy ýöne myş-myş uprawleniýesi diýip näme edeýin. Bular ähli metbugaty kontrolird edýär. Ondan ýaňky metbugatda ýa žurnalist bolup, ýa ýazyjy, ýa ýene bir şoňa meňzeş ýa-da başga döredijilik işgäri bolup, halkyň ýaňky pikirini, pikirine täsir edip bilýän adamlar bardyr. Olar žurnalistler girýändir, gazetler, zatlar, şolarda, žurnallarda işläp ýören adamlardyr. Şolaryň 90, 95 prosenti şular bilen hyzmatdaşlyk etmese, ne olaň makalalary çykýandyr, ne özleri kitap ýazyp çykaryp bilýändirler. Hemmejesini şu özlerine bagly edip goýlan-da. Sowet döwründe-de bu şeýledi. Sowet döwründen soň muny hasam wagşy şekilde ulanyp başladylar-da. Şonuň üçin bular ýaňky döwlet habar beriş serişdelerinem, metbugatam öz kontrolynda saklaýarlar-da. Şonam göberen däldirler şu güne çenli. Mysal üçin, sen barada bir zat ýazmaly bolsa, ýaňky žurnalisti çagyrýarlar. Ine, sen şu Halmyrat barada Ine psewdonimim şu bolmaly. Ine materialy nä diýip öňüne-de bir topar material goýýarlar. O tematikasy şeýle bolmaly. O diýip ýazdyrýarlar. Ondan gazetde peçat edýärler. Ana islendik adam kel onda kellesini galdyran adamyň üstünde şolar ýalak zat edýändirler. Ine mysal ikimiz 25 ýyl neme edip ýörse, Hytaýda gezip ýörse, biz barada ekrana çykyp başlan soň ýazyp başlandyrlar. Ondan öň näme nirde ýatyrdylar olar? Olar dogry. Ha? Hakyky. Hakyky gürrüň. Ondan şuny basyp ýatyrmak üçin ana şol orny küşgürmek mejburyýetinde galýarlar-da. Olaňam güni şondan geçýär. Başga ýaňky döredijilik ýa bir zat edip ýaşap ýören adam Türkmenistanda içinde selçeňdir. Ol kitap ýazylmaýanam şondan, eser ýazylmaýanam şondan. Hä, buňa boýun bolmadyk adamlar çykyp gidýärler, daşyna çykýarlar. Ýa-da busurylyp ýatmaly. Başga etjek zatlary ýok-da. Sebäbi hemme zat döwletiň elinde. Şu diktaturany dikeltmek üçin bir topar mehanizmler bardyr. Ýaňky gorky mehanizmlere ýene bir sapar agzap geçeýin. Ine KGB bardyr, prokuraturasy bardyr, milisiýasy bardyr, türmesi bardyr. O buň propagandasynam ine biziň bilýän adamlarymyz propagandiwt edýändir. Onnoň ýurduň daşyna-da Ýaňky komandirowat edilen emeler bardyr. Gowy-gowy legendaly adamlaram bardyr. Legenda döredýärler-de. Ýazyjydyr, şahyrdyr, ýene şoňa meňzeşdir, o žurnalistdir. Olara-da ezýet çeken legendasyny ýasap berýärler. Ýa-da biraz çekdiren ýalak nusgalaram bardyr. Onuň komandirowat edilenini biz daşymyzda görüp ýörüs-de. Şo biz bilen birleşjek, näme üçin birleşeňzok diýip ýörenleriň köpüsi şolardyr. Owa, birleşen günüňem näme bolýanyny nä özleri görkezip otyrlar-da. Biz o zatlary ikimiz geçemsoň olara ünsem beremzok-da. Ne pohdugyny bilýär. Nä, obşi mehanizmi şolar ýalak. Ýöne halk siz 99-da 6 prosentsiňiz. Olar bary-ýogy bir prosente-de ýetýän däldir. Nol dört, nol üç prosent halkdyr. Olaň nemesi, jemi. Baryny toplaňda. Ine, şundan şuňa düşünip bilseňiz, olaň aýagynyň aşagynda hiç zat ýokdur. Şo nemesini, kürsüsini aýagynyň aşagyndan şu düşünen günüň kakyldy diýip düşünäýiň. Olaň edýäni ine şu bilbordlar, ýaňky öwgüli aýdymlar, öwgüli ssenalar, ýaňky telewizordaky alkyşlar, bar döredijiligiň nemesi çägi şodur. Ondan aňryk geçýän däldir hiç biri. Ony kä kişi söýüp edýär, kä kişi güni üçin edýär. Ol bir oň mazmuny ýokdur. Sen gorkup et, söýüp et, ýöne edýän zadyň nämedigini düşünip et. Ine, şo gorkyň mehanizmleri propagandasy bilen şeýleräk işleýär-de, Halmyrat. Biz şuňa düşünmämiz gerek-de, halk bolup. Şuňa düşünensoň, bulaň dogry zadynyň hiç zady ýokdugyny görersiň. Hemme zady ýalan bolmaly-la. Ine, saňa töhmet atanlarynda-da ýalan bolmaly. Başga birini ýamanlanda-da ýalan bolmaly. Ol görkezmek üçinem, ýaňky sustuny basmak üçinem on-ýigrimi sanyny arasynda bir aý salyp, bäş aý salyp, alty aý salyp basýandyrlar, masgara eder bolýandyrlar. Ýene şo çörek iýjekler, şolar barada makalajyk ýazdyrylýandyr. Hemmejesi mehanizm-da bu. Ine bar ýaňky Türkmenistanyň gurluşy şonalak. Bolmasa ýaňky habar beriş serişdeleri bir azat etseň. O beýleki telewideniýe, radio, žurnal o taýda-da bir erkin pikirli adamlar çykyp bir zatlar ýazyp bilse, pikirini aýdyp bilse, bu zatlar böwsülip gidilýär-de. Ýöne şony edýän däldirler. 25 ýyl şo zat, şo mehanizmleň hemmejesi döwletiň elindedir. Ine, muny bir adam, bir maşgala şoň peýdasyna şu zatlary ulanýar-da. Ýöne bu ýaňky Türkmenistanyň Konstitusiýasyna garşydyr. Şu taýda bir bellemeli zat Halmyrat prezident diýlen adam Konstitusiýanyň kepelidir. Kepildir şoňa. Kepildir diýen, kepildir. Şol konstitusiýaň bir maddasyny bozsa, watan dönügi diýlen jeza bilen des-deňdir. Bir bir punktyny, ýagny konstitusiýaň bir statýasyny bozan Sebäbi kepil adam bozýar-da ony. Şol watan önünden nemedir. Sebäbi döwletiň ähli guramasy konstitusiýanyň goragynda diýlip geçilýändir hemme ýerde-de. Ýagny esgerem bolsa biz konstitusiýamyzy goraýas diýendir. Ýagny prokuroram bolsa biz konstitusion hukugymyzy ýerine ýetirýäs diýendir. KGB bolsa ýaňky howpsuzlyk guramalary bolsa biz konstitusion gurluşy goraýas diýendirler. Milisiýa-da şo biz hukugy goraýas diýip köçä çykýandyr. Ine şuny konstitusiýany ýa bir punktyny men bulara bir punktyny ýerine ýetirenoklar-da ýöne şoň birini bozan adam ne kepil bolup bilýär, ne başga bir halk dönügidir. Bu demesi ýaňky kesgitlemesi gaty çürt kesikdir. Sebäbi konstitusiýada iki manyly punkt ýok-da, hemmejesi çürt kesik. Oň kommentariýa zada-da başga degişli ýeri ýokdur. Ine bu özleri dönük bolup bir topar halkyň aladasyny edýän ýa halkyň pikirini edýän ýa azat pikiri bolan adamlary duşman ýasaýarlar-da. Sebäbi o mehanizmleri ýaňky döwletiň mehanizmlerini ulanýarlar-da. Bu ine esas nemesi halkymyzyň düşünmeli ýeri şu taýdyr. Ana buňa hyzmat edýän adamlaram kellesinden ýypyljak ýeri ýokdur. Kanunyň. Hemme ýerinde şular jenaýat işlän adamlardyr. Ine, her kim öz edýän işine düşünse, birazam pikir etse, biziň nemämiziň ýalany bar bolsa, onuň çykyp aýdyp bilýärler, kanunçylar bardyr, ha? Parlamenti bardyr, ýene beýlekisi bardyr. Çykyp kommentariýa bersinler. Ine, biziň prezidentimiz konstitusiýaň bir maddasynam bozanok diýip aýdyp bersin. Ine, olaň etmeli işem şol. Şoň üçin şo taýda bar olar. Dogry. Ýöne biz 99 prosent bolup şuň ýaňky ýarym prosentiniň garşysynda durup bilmesek, onda günä halkda bolýar-da. Ine, biz e, şoňa düşünen günümiz halk aýagyny ýere ykjam basyp bilýär-de. Bulaňam aýagyndan, aýagynyň aşagyndan ýer ýer gidýär. Ýagny basjak bir e, ýer tapmaly dälde. Gorkmaly bular. Biziň e, halkyň ýitirjek zady ýok-da. Ýitirýän bular. Ýitirmeli bular. Ýöne bu uzaga çekmeýär. Indi e, öň görnüp dur-da. Açlyk bir ýandan geldi. Buny ýok diýip saklar ýalagam dälde. Ýöne gorkuzyp, ürküzip, ony ýok diýdirjek bolýarlar welin, o-da bolanok-da. Bir açlyk diýlen zat jüýüňde saklanyp boljak zat däl-ä. Meň düşünişim şeýleräk, Halmyrat. Ýeme-dä Sapar aga aýdýanyňyz gaty dogry men ylalaşýan bu zatlaryň hemmesi bilen. Şol görýäňizmi şol nol bäş prosende ýarym prosende-de ýetenok-da şol halkyň depesinde galgap oturanlaryň ählisini üýşüreňde. Olar şo halky näçe ylymsyz körzehin saklasalar şonça-da peýdaly. Şonuň üçin başda şol 92-nji ýylda orta bilimi dokuz klasa getirip, institutlary iki ýyla getirende şonda belli boldy-da, bu nirä halky alyp barýan. Eşitdiň-ä özüň Sapar aga, şunça ýyllap, 25 ýyl, 28 ýyl Azatlygyň üsti bilen şunça adamlardan haýyş etdik, gözüni açjak bolduk, düşündirjek bolduk. Bolmady sebäp bir umumy akgyn boldy-da ol adamlary aldady men 200 sany baý döretjek diýip. Ähli intelligensiýa şol ýaňky siziň aýdýan şol eme žurnalist, şahyr, ýazyjylar şo tarapa ylgap gitdi-de. Şu günki gün şol ýurduň içinde şol döwür ýaňky döredijilik intelligensiýasyna degişli bolandan men iki adamy bilýän-de öz öz şu ýazyjylyk ýa-da bir şahyrana hormatyny saklap goýan. Biri şol ýazyjy Tirkiş Jumageldiýew, ikinjisem şol folklorçy, halk folklorçysy Ümür Esenow. Men iki adamy bilýän. Şolar Nyýazow şular näçe basjak boldy, eýtjek boldy, beýtjek boldy, basjak diýýänim şoň ruhuny basjak boldy-da. Bular ýöne gyra çekildi-de, näme ýazan bolsalar, şol öz öz stoluna ýazyp ýa stolunyň aşagyna goýup gitdiler. Ine, şular ýaly mert adamam bar eken iki-ýeke içinde. Emma köpçülik şol Nyýazowa tarap ylgap gitdi. Şoň propaganda maşyny bolup gulluk etdiler. Nyýazowam düýn siziň aýdyşyňyz ýaly bulary hany Berzeňňiden uçastok berdi 25 sotkadan jaý salyndylar. Ahyr soňam bulary ullandy, ullandy. Häkimiýeti doly ymykly eline geçirenden soň bularyň hemme jaýynam tekizläp goýberdi ine traktor bilen. Wessalam, ine beýdip bularam ullandy. Bir bölegini hawa bilip otyrys biz ikimiz kimleri ýurduň daşyna çykaranyny. Legendalaram taýýar. Bular ejir çeken adamam däl. Olaram bar. Ýöne şuňa şu bolup geçen zatlara şu sistemanyň halkyň başyna guran şu jenaýatçylykly eksperimentine düşünmek üçin şu täze nesiliň ösüp ýetişmegi gerekdi diýip men düşünýän Sapar aga. Biziň örän düşbi, akylly halkymyz bar. Ýöne şony basyp saklansaňlar köp zady akyl ýetirmediler-de. Ä indi hany, serediň nähili talantly ýigitler, gyzlar bar. Ýa çekýän roliklerinden hem görnüp dur. Özüňiz bilen salamlaşyp durlar, men bilen. Dünýäň giňäp gidýär. Şu halkymyzda şular ýaly ogul-gyzlaryň barlygyny. Ä emma şol döwür Türkmenistan. Siziň, biziň planlaşdyryşymyz ýaly ösüp giden bolsa, Türkmenistanyň ady-abraýy dünýä ýaýrardy hemme taraply talantlar bar. Ýöne şu betbagtçylykdan, şu tragediýadan biziň hemmämiz geçmeli eken. Ýagşylygam, ýamanlygam biljek ýaly. Ine biziň neslimiziň şu mahal ähli keşigi, şolaň jogapkärçiligi şu mahal Biziň gerdenimize düşüp dur. Onam çeker Sapar aga. Şu bolanymyza diri gezip ýörenimize şükür. Şunam aýdaýly, ýaşlar onsoň özleri netije çykarar, özleri döwleti öz eline alyp aňyrlygyna gider diýen mende ullakan umyt bar. Şo bolmasa döwlet ýitjek. Döwletiň sudury galdy indi. Içinde sodržaniýasy ýok, boş küýze haňlap duran. Olara-da halk gerek däl, görkezdi. Näçe halk az bolsa Türkmenistanyň içinde şonça gowy. Ýurduň baýlygyny özleri iýjek, halka bermeliler, pensiýa-da tölemeliler, çagalara posobiýa-da bermeliler, ölene-ýitene-de eýelik etmeliler, hassanam bejermeliler. Hezil ýeriň aşagyndan çykýan şol ähli baýlygy öz ýerinden öz tohumyna çyrşap otyr. Şu ýurduň daşyndaky 2 million ilat indi düşündi. Bular Indi ýurtly däl, bular watanly däl, bular hökümetli däl. Bulara indi yzyna-da ýol ýok, baraýsa-da gul ýa gyrnak. Obrazlaýyn aýdamyzda. Indi şular ýaly ýere gelende-de şol şu hökümeti saklamak üçin 30 ýylmy, kimisi 40 ýyl hyzmat edip oturan adamlar bar. Ýaňky aýtdyň-a sen näme, myş-myş näme diýdiň şoňa? Myş-myş uprawleniýesi. Hawa, şo myş-myş uprawleniýesinde gulluk edenler bar. Hawa, uprawleniýe spletn diýýär. Hawa, şolar indi biz barsak häzir biz ýönekeý aýdamda şol KGB-niň arhiwleri açyljak. Şondan gorkunjyna indi bular soňky ýemesinde demine urnup otyrlar. Olara hiç haçan Türkmenistanda demokratiýa bolmagy gerek däl. Men näçe gezek aýdyp-aýdyp dilim sypyryldy. Bir topar adam Şol Türkmenistandaky diktaturaň hasabyna, halkymyzyň kyn gününiň hasabyna şolar çaga ekläp otyrlar. Grant diýdi, aýlyk diýdi, ýene görlähet diýdi, at diýdi, abraý diýdi özlerine, diňe özlerine. Ýöne halka ne peýda? Şeýdip, ine 28 ýyl ömrümizi görüp, gyradan synlap otyrys Sapar aga. Ine şonuň üçin şu sistemany şu gün ýaşlar çapyp, kesip özleriçe döwlet gurmakçy. Adalatly döwlet gurmakçy. Men şuňa iki bolup begenibilemok, sebäp ýaşlar düşündi-de. Bulara indi yza gaýtmak ýok, gaýtmazam enşalla. Ýöne şol hökümet urnup otyr, nätjegini bilmän. Ine şu taýda, şu taýda indi şol gorky bar-da, diňe bir gorky bar, olam iki nesilläp akylyna, aňyna, ganyna siňdirilen. Ýöne bu gan ýedi nesil yzarlaýan bolsa, aňyrky ata-babalarymyz mert adam boldular, türkmen. Belki şolardan saklanan gan häzir şu ýaşlary oýarandyr diýip pikir edýän. Men ine şu soraga şeýleräk jogap bermesem, men başga zat diýibiljek däl. O satlyk žurnalistler men göre-göre görmezim çykdy. Ýurtda şol men atylamda, bärik çykamda şol e, gorilla efire çykýar diýip şular ýaly eşek ýaly harp bilen bir gazetiň doly ýüzüne ýazypdyrlar da. Žurnalistiň ady bilen. Soň ol Moskwada ölýär we maňa jaň edýär. Şol žurnalist jan agam bagyşlaweri, men eden däldirin, ýöne meň adymy goýdular şo tap. Ine, bilenmi KGB-niň oýny. Ýakasyndan tutsaň hemmejigi pytrap barýar. Emma hökümete hyzmat etmeli bolsa bilinmeýärmikä diýdi. Hemmesi bilinip dur-a onuň. Nirä gitsin? Halmyrat, sowet döwründe buny biraz ýeňilräk edýärdiler-de. Ýaňky ynanar ýalagrak edýärdiler. Şeý diýsek dogrurak bolar. Ýöne zaýalajak kadrlaryny zaýalaýardylar. Aýyrýardylar-da. Men bir peredaçalaryň birine gürrüň berdim. Baýram diýip bir nemämiz bardy, Baýram Urazow. O ýaňky Gozagropromyň Aşgabat oblasynyň nemesi başlygydy. Şoň üstünden şeýle bir kän statýa ýazdylar-da. O-da bir akylly, işini bilýän professional oglan. Ondan şony işden şeýdip aýyrdylar. Ondan biz ýaňky Minselhoza gelemizde 92-nji ýyl, 93-nji ýyl ýaňky bir bir sadaka berýärdik-de. Ministerstwaň jaýy bar, şoň arka ýüzünde stolowoý gurduk, şo stolowoýyň ýanynda daşarda. Stoluň başynda otyrdyk welin, Baýramam ýanymda otyr. Ondan bir galstukly neme bir simpatiçnyý bir ýigit geldi. Baýram aýagyny kakyp, Ine şul oglany tanýaňmy diýdi. Men ýok, tanamok diýdim. Ine diýdi, şo diýdi, statýa ýazyp ýören diýdi şu biziň üstümizde. Ondan soradym, Şul oglany tanýaňmy diýdim, Baýram. Ýok diýdi. Ine seň gahrymanyň. Ýok, tanamaýan adamsyna makala ýazýar. Hawa, onda berýärler da şu eline ýaňky delany berýärler, ýa ýazyp berýärler, şolar ýalak bolmaly-da bulaň demesi. Ol oglany ondan soň biz işe alyp, ýaňky täzeden reabilitasiýa edip, ýaňky bizde naçalnik uprawleniýa boldy, soň glawkaň başlygy boldy, soň ondan ony Minselhozyň, ýa Minfiniň Minekonomikaň orunbasaryna şo taýy hödür etdik, şo taýy galdylar. Soň Goskomstatyň başlygy boldy ol özem bizden soň-da. Ol ýaňky Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň hemme zadyna düşünýän akylly oglan-da. Bizden dagy has professional oglan. Ýaňky reformaň içinde-de gaty uly goşandy bardy. Bizde şo ýaňky reforma uprawleniýesiniň başlygydy-da. Biz şoňa çagyryp getirdik-de şo ýere. Hemem özüni bir reabilitasiýa edip ýene-de bir hatara goşar ýalak bir goltgymyz boldy-da. Dogry. Şolar ýalak biz kän adam neme etdik. Ine biziň žurnalistlerimiziň nemesi şonalakdyr. Türkmenistanda žurnalist diýlen hünär ýokdur. Buny ýaňky diplomlary bolsa-da gaty görmesin menden. Hemmesi ýaňky ideologiski frontuň esgerleridir. Şeýle diýip düşünmeli. Hawa, indi hakykatdan hem şeýle, satlykdygy görnüp dur-a. Ine, Aşyrguly Baýryýew diýip bir döwür ine ady belli žurnalist bardy, Edebiýat, sungat gazetiniň müdiri şunça ýyllap SSR döwründe. Soň bir döwür Nyýazowa garşy giden ýalak bolup oppozisiýanyň içine siňdi. Soň gelip Azatlyk radiosyny işledi. Soňam gidip indi Aşgabada baryp radioda işlänleriň hemmejigini satyp, aňyrdan adamlardan gelýän hatlaram kimden gelýäninem aýdandyr. Baryp ine hökümediň tarapynda çykyş edip ine agzyna gelenini diýip otyr. Hawa. Ana ol geldi Käriziň üstünden düşdi, ýenäň üstünden düşdi. Maňa-da gytaklaýyn göni diýip bilenok, düşýäňmi? Nähilem bolsa şol Howana gulluk eden oglanlaryň sylagy bardyr-da onda. Ýöne umumy aýdýan. Onda oň ýanynda ýenem biri bardy. Ol şu mahal ýaňy geçen ýyl hökümetiň delegasiýasy bilen OBSE-ä gelipdir. Näme bir aý ady ladno bolýa şonuň adynam tutup oturma. Ine, ine hemmesem žurnalist, hemmesem ýazyjy, hemmesem ine şahyr. Gürletseň sen olardan öňe geçjek adam ýok. Jübüsinde-de iki sany üç diplomy bar. Ýöne bular halkdan gaty daşdaky adamlar. Ýöne ýaňky legendalarym bar. Ine, Nyýazowyň garşysyna giden ýalagrak edip, neme edip, bir kil şeý edip işletdirip, ondan Azatlyk bilen kontakta geçdirip. Men bir zatdan ýeme diýende Sapar aga, ine men şu Azatlykly mesele geldi aýdaýyn. Men Azatlykda şu ýylyň ine birinji maýynda edil ylaýyk 30 ýyl bolýar, birinji gezek şol radio interwýu berenime. 30 ýylyň şol 26 ýylyny men şol radio bilen habarlaşyp, işleşip, makala ýazyp geldim. Şoňam 13 ýylyny mugt işledim. Absolýut, ýeke köpüsi halkymyzyň peýdasyna, bähbidine. Soňky 13 ýylyny. Diýjek bolýan zadym, şol şu taýda işlän adamlar barda, şol Azatlyk radiosyna şol 30 ýyldamy ýa soňky aýdaýyn 20 ýyldamy, ýa ine Gurbanguly geleli bäri şol Türkmenistanyň içinden habar ýazan adamlar bar. Ine ýurda baramyzda görersiň näçesiniň şo taýda tutulanlygyny, tutulyp basylanlygyny. Şol Azatlyk bilen gatnaşyga giren üçin. Biz ol adamlary bilemzok. Bir gezek hat ýazdy, habar ugratdy. Bärden gelenini aýdýarlar, Aşgabada jaň edip, mine şular ýaly adamdan geldi. O bendäni ýygnadylar aňyrda. Hiç kim tananagam ony, bilenagam, näme üçin ýygnalandygynam habary ýok. Şo Azatlyga hat ýazany üçin. Ine şu zat aýylganç zatlaryň üsti açylar Sapar aga. Entek biz bir baraly ýurda. Men şu zatlary halkyň öňe dykgatyna çykarjak bolýanym şonuň üçin. Gizäp oturan atlar Azatlygyň şol ýemesini men şol Geldi Käriz bilen ýaňky türkmen ýurtda işläp ýörkäm aýtdyk-a ýörite çykaryp makala edip ullakan. Şo taýda Azatlykda. Ýaňky şol türkmen gullugy, özbek gullugy, gazak gullugy, täjik gullugy, gyrgyz gullugy, Orta Aziýa gullugynyň müdiri bar, Jawady diýip. A şol täjiklerden pul alyp, şolaryň peýdasyny işleýän eken. E täjikden pul alan türkmenden almazmy? Ha? Hani türkmeniň onda näme üçin ol Türkmenistanyň tegelek stoly ýapyldy türkmen gepleşiginde? E näme üçin ol e, Nazar agaň e, bir türkmen bir ykbal e, gepleşigi ýapyldy? Näme üçin Nazar agany sen gözüň gören ak diýip ýalanjykdan çykardylar? Lewitan sesi bar türkmende. Lewitan adyny alan adam. Garaz diýýän bular möýhana. Durşuna möýhana. Indi aýlap-dolap getirdiler. Serediň, ine, türkmenistanly bolmadygymyz şu taýda şu mahal indi üç ýyl bäri müdir türkmen gullugynda. Türkmenistanly däl. Men milletine dawam ýok. Ýöne şoň asly türkmenistanly däl. Türkmen radiosyna müdirlik edip otyr. Maňa türkmen gerek däl. Ýöne asly türkmenistanly däl. Näme üçin? Türkmenistanyň hiç bir geografik taýdan kartadanam görkezip biljek ýa bilmejek adam nädip oň içinde bolup geçýän zatlara baha berip biljek? Milletara gatnaşygyna, döwletara gatnaşygyna, içerki syýasatyna, daşarky syýasatyna, hökümetine, oppozisiýasyna nirden bilýär ol adam? Ýok. Şony saklap otyrlar. Ine. Halmyrat, bärde bir zat bar-da, men şolaň habar beriş metodlaryny analiz edýän-de, köp ýyldan bäri. O içinde dostlarymdam bar. Men köpüsi bilen gowy. Men ýaňky gönümelligime seretme, adamlar bilen sögüşip ýöremok. Men diplomatiýamam bar käýerlerde. Ýaňky ýigidiň hakyny bermeli. Men irden bir rolik diňledim. Muhammet Düýeçi Azatlyk Radiosy barada, ýaňky VPN-iň ýapylyşy barada gürrüň berdi-de. Dogry, ýaňky Muhammediň dogrusyna dogry diýmeli-dä. Ine bir dogry ýaňky ýakalap bilen nemesinden biri şu. Men beýlekiler bilen işim ýok, kän neme, nemem ýok-da. Ýaňky informasiýany halka berme metody bar-da. Nä, käbir ýalan bar bolsa-da, mysal üçin, ony sesiňi çykarman ýa-da biraz kritika edip düýbüne inmän halka berseň, olaňky fakt bolup galýar-da, taryhy waka ýalak bolup ýazylyp galýar-da. Ýöne biraz aşagyna inseň başga zat bar da oň aşagynda. Ine şu VPN barada VPN-i ine koronawirus baradaky informasiýanyň daşyna çykmazlygy üçin ine şular ýalak döwlet basyş görkezýär zat diýýär-de. Ýöne oň aşagynda başga zat bar-da, Halmyrat. Aşagynda ine eýýäm üç aýdan bäri aktiw informasionnyý söweş gidip dur. Özüň aýtdyň-da. Hökümet bilen. Oň gorkuzyşy, o koronawirus çykdy, çykmady, olaň nemesine-de däl, piňine-de däl. Ana, şu zatlary ýa ker däl, kör däl, hä? Onnoňam şu zatdan çörek iýen adam. Bulaň çörekleri şu. Şuny agzaýan däldirler. Men syn edip otyryn-a. Ýamanlap agzaň, dogry diýip agzaň, ýa bar diýip demediň. Bu-da habar-a. Özem uly habar. Şo döwletiň ykbalyny üýtgedip biljek habar özem. Ýöne-möne habaram däldir şu demeler, bolup geçýän zatlar. Ýeke bu däl, ine on bäş ýyl mundan öň, bilmedim, iki müňünji ýyldan bäri, 1999-njy ýyldan bäri men bir saýt döredýärdim-de. Dogry ýol. Dogry ýol diýip, 2007-demi, 2006-damy ýa sekizdemi ýapdym-da men. Dokuz, on ýyl, sekiz ýyl özem içerigi bardy, mazmuny bardy, taryhy zatlar bardy. Döwletiň ine ykdysady programmasy bardy. Biz bir sapar uly şo döwletiň nähili gurulmaly, nähili neme şu wagt edip beren gürrüňlerimiz barda. Şoň ählisiniň programmasy bar. Men şonda özüm peçat edip, özüm ýazdym demän. Bir sapar ýeke bir ýeke radio däl-de, daşyndaky oppozision men oppozisiýa men gör lähek diýip ýören adamlar bar-da. Birinden ýa bir ses çykdymy şu bar diýen adamam ýok-da. Onuň ony ýok, ignorird etmeli-de. Doly bulaň nä deme, demesini demeleri-de. Ol göwnüňe ýaramaýan bolsa erbet diýip aýdaý, ine bir saat döredipdiler, mazmuny ýok, nemesi ýok diýsinler ýa-da gowy diýsinler, hä? Ýa-da öz pikirini aýtsynlar. Bu-da bir habar, täzelik neme, hä? Ýok, çyk çykmady. Hä? Biz seredip ýörüs bu zatlara, ýaňky informasiýa diýlen zat Buny keçäň aşagynda bukanyň bilen, sen üstünden ýaňky nemedeniň bilen bir ýerlerde çykýar-da ine, on bäş-ýigrimi ýyldan soňam çykyp dur-da. Şonuň üçinem adamlar elmydama dogry adamlar dogry iş edýändirler. Agyr bolsa-da, üstüne ýük düşse-de. Sebäbi iň soň bir ýerden çykýar-da bu zatlar, ýalňyş bolsa. Ana, wyždanlaryny ýürekleriniň üstünde eme diýip ellerini goýup, ýok, ne Sapar ýalan sözleýär diýsinler. Hawa. Ana, onuňam şo taýda işlän adamlar bardyr. Halmyrat, ne 30 ýylyň içinde şo taýda kadr oboroty gaty uly boldy-da. Bir 50-60 adam-a işden çykyp gidendir. Dogry. Hä? Han şolar. 50-60 bolmasa-da bir 30-40-a bar şeýle. Han şolar. Hany ýaňky diktaturaň garşysynda göreşip ýören adamlar-da. O pul alaňda sen göreşýänmişiň. Hawa. Saňa pul bermänlerde-de sen ýokmuşyň. Hany ortada biri barmy şolaň? Ýok, görmersiňiz. Hä? Görmersiňiz. Ana, Buňa başga näme subutnama gerek? Näme bunu düşünmez ýalak zat däl bu zatlar. Ine döwletiň hem içinde hem daşynda şular ýalak demeleri bar, ýa ryçaklary bar. Onam ulanýarlar. Ine bunuň ýeke bolup çykyp, bulaň garşysynda durmagam kyn Halmyrat. Entägem ikimiz birek-birege dem edip çykýarys. Ýöne ýekeje özüň bolsaň, Üstüňden bok guýup, ýaňky boka gömjekler-dä. Başarsalar. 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 Ana gördüň, ikimizem birden diýdik. Ýa Dogry. Ine, bulaň bolşam şonda Özem gahryman türkmenler, ine, o biri özüne žurnalist diýer, beýlekisi men ýazyjy diýer. Hemmejesiniň legendasy bardyr. Bolar bolgusyz. Ýowa biz ynanan bolýanymyzam bar. Ony ynanyp bilmejegimizem bar. Ýöne netije ortadadyr. Biz netijesine seredýäs bu zatda. Dogry Sapar aga. Aý nähilem bolsa men bir begenýän zadym ýaşlar indi öz hak hukugyna düşünip başladylar, gelejegi bilen aladalanyp başladylar. Belkem Hudaý şu gün-günden şu güýçlenip barýar-da hereket. Indi bu hereketi hiç kim saklap bilmeýär, ýaşlaryň özleri otkaz etmese bu ýola. Halmyrat, 40 döwletde bar, 40 döwletde. Onda ýaşlar bize çykyp dur-da. Gaty talantly talantly adamlar bar Halmyrat. Ha, hak görür. Owo. Ne döwleti ne şolara şolara teslim etmeli biz Halmyrat. Hakykatda. Kanun çykaryp şolary işlemetmez ýalak döwlete gelmez ýalak etjek bolýarlar-da. Ýa-ni kabul däl, owo ondan plança ýyl daşary ýurtda ýaşan bolsaň ýaňky plan wezipelerde işlemeli däl diýlen kanun bilen hemmejesiniň öňüne böwet goýýarlar-da. Elbetde. Ana serediň-ä, Sapar aga, Türkmenistanyň Konstitusiýasy boýunça 40 ýaşan islendik ýigit bolsun, zenan bolsun, prezidentlige dalaş etmäge haky bar. Ýöne bulaň hemmesiniň öňüne böwet goýuldy-da, ylymly-bilimli ýaşlaryň öňünde. Ýurduň içinde çykman on ýyl ýaşan adam bolmaz. Soňky on ýyl ýurduň içinde ýaşan adam bul. Kim bar soňky on ýyl şoň içinde ýaşap oturan? Kim oňa çydajak işsizlige, açlyga, horluga, bu süteme? Hiç kimem ýok. Nyýazowa bolýadany näme üçin beýlekilere bolmaly däl? Indi şony aýdyp ber ýa Halmyrat. Ha berekella. Ha Yklym aga ony duran ýerinde tutda şonda. Şonuň üçin täzeden prezident saýlawyny geçirildi. 92-nji ýylda. Şoňa bolýa wide isklýuçeniýe diýilýär-dä orsça. Hawa, hawa. Beýlekilere bolanok. Bolanok, hawa. Wah-eý, biziň döwletimiziň konstitusiýasyny ol jelephanadaky aýallardan beter edip ullandylar-a bular. O taýda konstitusiýanyň suduram ýok. Her ýylda, iki ýyldan, üç ýyldan çalşyp, meň, meň, meň bilýänim alty gezek konstitusiýa üýtgetme girdi. Alty gezek. Şu geçen 28 ýylyň içinde. Heý, beýle-de bir zat bor. Halmyrat ýaňky o syýasatçy bilen eýlekileň meňzeş ýeri bar-da şu gadym käriň. Ha dogrudyr. Ýowa. Men syýasatçy däl. Ýa men men ýa kanun çykaryjy. Ýok, men saňa diýemok, özüňe çekme. Näme meňzeş ýeri bar-da. Neme diýýär, men orsça orsça aýdaýyn, ýaňky aýal adamlar bizden nemeräk görmesin-de. Ýaňky u prostitutki diýä, ложный orgazm diýä, u politika diýä, ложный patriotizm diýä. Şu ikisiniň meňzeş ýeri şo taýy bolmaly-da. Mümkin. Patriot bolan bolup deme diýerler-de. Watan üçin, halk üçin diýip. Ikinikem ýalan. Oňkam ýalan, buňkam ýalan-da. Ine, halkyna patriot bolup, halkyny şu güne ýetirýän Men ýene-de bir sapar gaýtalaýyn, nemäň Pekiniň bir köçesi ýalak halky bar-da. Ýaňky Istanbulyň Üsküdary ýalak, mysal üçin. Şoňa özem agrar döwlet, agrar döwlet diýmek, iýmit öndürýän döwlet diýmeli-dä, oba hojalyk önümlerini öndürýän. Oň hemmesem iýmit bilen bagly-da, 90 prosenti. Özüni ekläp bilmeýän bir agrar döwlet göz öňüne getirip bilýäňmi? Onnoň özlerem beýik serdar bolýarlar, beýik arkadag bolýarlar hemem beýik patriot bolýarlar. O zady ýöne bir firma ýalak bolup ýöredip ýören adamlaram halkyň duşmany bolýar. Sebäbi propaganda demesi elinde bolansoň Halmyrady şu wagt şa etseler şa, gedaý etseler gedaý, ýagny terrorist etseler terrorist iki sagadyň içinde edip bilýärler-de. On sanyna näme temasyny berip, ine şuny ýazyň, ýa ine şu ýazylanlaryň aşagyna gol çekiň diýip radiodan, telewizordan bir aý goýbererler welin, wessalam. Etdiler hem-de 94-nji ýylda hany döwlet agdarylyşygyny etjek bolýar, Nyýazowy öldürjek bolýar, beýleki hökümedi hem etjek bolýar diýip, şol statýa bilen basyldy. Maňa biri jaň edýär Halmyrat. Hawa. Böldüm. Bir 45, 40 ýaşlaryndaky neme men diýä siziň familiýaňyzy eşidýärdim diýä-de. Hawa. Ýöne diýä näme üçindir diýä gürlemek gadagandy diýä-de adyňyzy tutmak, neme etmek. Oňam näme üçindigini bilemok diýä-de. Hiç bile düşündirýän adam ýok diýä, ýöne şeý diýerler diýä-de. Ýa-da ýaňky başyňa iş geler, hawa, gürleme ýör. Ýöne bulaň günäsini, nemesini, hiç zadyny bilemzok diýýär-de. Ýöne halkyň içinde şolar ýalak neme bar, ýo adyňyzy eşidýär, neme diýýär, bolýn diýýär. Onuň iş aljagam familiýasyny eşidýär, iş alyp bilenok. Hawa. Ýaňky bir zat neme etjegem bolsa familiýasyny eşidip şeý diýýär diýýär. Oň aňyrsynda näme ýatanyny bilenoklar diýýär. Ýaňky şol sarafanly radio Adna baba skazala diýýär-de, OBS diýilýär. Ýaňky ýaňky myş-myş at uprawleniýesi bar-da. Olaryň giden agentleri bar ýaňky myş-myş ýaýradýan. Her nemede, neme soslowiýada, her gatlakda. Ýa o oturyp çaý başynda gürrüň edýän mollasy müftüsine çenli her ýerde ýaňky myş-myşyny göberýärler-de. Ortlaň şo Sarabandy radiosy eýleki nemeden BBC-den gowy işleýär-de ol. Ine, hemme ryçaklary elinde, onda kimde näme ýasaslary gelse ýasap bilýärler-de. Dogry Sapar. Ýagdaý şeýle Halmyrat. Ýöne buny böwsýär Halmyrat. Indi saklajak ýerleri ýok. Ine, ýene-de bir alty aýdan, ýedi aýdan interneti hiç kim öňüni saklap bilmez. Mask bir eýýäm üç-dört sanak näme sputnik uçurdy. Ýene-de demetmeli şu 2020-nji ýyla diýip söz berdi welin bundan biraz gijikjek. Bir alty aý, ýedi aý, sekiz aý. Ondan hiç döwlet ne siziň VPN-iňizi, eýlekiňizi, beýlekiňizi siz zadyňyz ýok. Bütin millet öýünde ýatan ýerinden habarlaşyp bilýär biz bilen. Ondan diktatorlaryň edibiljek işi ýok. Özem arzan, mugta ýakyn bolar. Ine ýaşlar şuny ine biliň, düşüniň. Ine öňüňizde şolar ýalak deme. Ol üç aýdan bolmagy başlamagy mümkin, alty aýdanam, ýöne şo barada uly iş, uly inwestisiýalar edilip ýöder. Şu barada Sapar aga bir häzir indi wagtam boluşdy, şu taýda gutaraly. Ýöne diýjek bolýan zadym şu Ilon Maskyň oýlap tapan şu wsemirnyý interneti barada, bütin dünýä interneti barada. Bir ymykly, bir arkaýyn gürrüň edeli ýaşlar bilen. Soň olaram gowja düşünişer ýaly. Indi her öýden arkaýyn oturyp diňläp boljak ýa habarlaşyp boljak. Ony hökümet kontrol edip bilmeýär. Gitdi bulan indi häkimiýeti gutardy men aýdyp otyryn olara. Biz bir ýeme sebäp bendesi. Ozal şu Nyýazow men üç-dört gezek aýtdym-da ýüzüne-de durup. Saňa Eger Allah Tagaladan emir gelen bolsa saňa prezident bolmak. Diýmek maňa-da şo taýdan emir gelen sen büdürejek daşyň bolup ýaşamaga diýip. Bu her kişiň öz bir yrsgy bardyr. Bular pikir edýär, şu mahal Gurbangulyň aýagyndan ýapyşyp ýatan Sapar aga bilen Halmyrat. Ýok. Halk siziň bokurdagyňyzdan tutup otyr, şoňa düşünen aglara. Ine, mesele şo taýda Sapar aga. Bolýa onda näme ýaşuly şu ýerde tamamlaýly gürrüň söhbetdeşligi. Bolýa Halmyrat. Adamlar köp köp sag boluň. Ýene efirde duşýança. Halmyrat Sizem sag boluň sag boluň. Meni gürledýär käte käte öň hiç kim gürledenokdy Halmyrat. Olam gowy-da bir tarapdan. Sizem aýtmalydyňyz-da öz bilýän hakykatyňyzy. Soraýan ýok, soraman soňra aýdamogam Halmyrat. Ýok, siziň ýüzüňize göni seredip sorabilmäge-de gaýrat gereg-ä bir topar žurnaşylýuşkadan. Aý, bilmedim. Bolýa, Halmyrat, neme gagaryň gelýä seňem. Gutaraly şu taýda. Bolýa, ýaşa.